Bu-da ine dekoratiwnyý walikler bolup gitýär. Içinem açyk görkezeli. Ne häzir şu taýda wideolaryny goýup geçeris. Sanagly bar elimizde. Habarlaşyň kime gerek bolsa bahalary wideoda goýular. Şekillerini görkezeli. Ine serediň. Bular ine şular ýalak gül. Ine. Ine şular ýaly güli bar. Ondan soň ýok aç oturma şekillerini görkezeli. Bular ine şular ýalak öz uje belli näle korobkalaryna sal görnüşlerini görkezeli. Indi ýene-de bir häzir görüp ýeke-ýeke göreris nähili güller bar. Uje ine bu başga bir gül bolup gidýär serediň mähriban ildeşler. Şu wagt gaty moda. Ine bu uje başga gül. Näçe görnüş bar häzir siz bilen açyp näçe görnüş barynam wideoň dowamynda aýdyp geçeris. Ýagny güllerini saýlap alyp bilýäňiz. Howlugyň bahalary wideoda bana serediň. Bu-da şikarny gaty owadan şekilleri gelipdir. Uje üçünji görnüş boldy. Muny aňaryk goýalyň. Bu-da ýaňky başdaky gülden üç görnüş baka.